Dowzah aňyrsy iblisden tut, şeýtanlaň ulusy, bärsi Nemrudy, Firowny, Garuny, Abu Jehli emsaluhumlardan tut, ondan bärräk gelende obaň şeriki sen şoň yzyna düşüp günäkär bolup gidipdiriň, ondan tut, ýakasyndan tutjak. Hiç kimke saňa arkalaşjak däl. Eý, hatda öz göz-gulagyň saňa arkalaşjak däl. Ştasyna bir aň et. Eý, hatda öz endamyň, el-aýagyň saňa arkalaşjak däl. Pygamber janyň bir owadan rowaýatyny aýdyp bereýin, Imam Muslim aýdýar. Hazreti Enes ibn Malik aýdýar, Kunna ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi we sellem fedahika. Bir gün Peygamber jan bilen bile döwrewin alyp otydyk diýýär. Peygamber jan ýyljyrady, güldi diýýär. Ohm aýtdy, "Etedruna mimma adhak?" Bildiňizmi diýdi, men nämä güldüm diýdi. Ýok, ýa Resulallah, ene-atamyz saňa gurban bolsun, nämä güldüň? Pygamber jan diýdi, bir lähze kyýamat ýadyma düşdi diýdi. Hudaý Taala dowzahy adamlary dowzaha salandan soňra dowzahdaky adamlar diýjekler, Hudaýa näme diýip bize zulm etýäň diýjekler. Hudaýa biziň eden günählerimize şahit getir diýjekler. We Hudaýa biz şahidimizi özümizden başga şahidi kabul etjek däl diýjekler. Hudaýa özümizden bir şahit getir sen diýjekler. La uzizu ala nefsi illa şahiden minni. Özümden bir alamat günäme näme alamat bar Hudaýa diýjekler. Dowzahyň oduna çydaman otyrlar. Agzyna näme gelse paçawlap otyrlar. Amma Hudaý Taala näme diýjek? Bolýa diýjek. Kafa bi nefsikel ýewme aleýke şehida. Özüň özüňe besdirin diýjek şahadat bermäne. Eý dil, gafyl diýjek. Eý agyz, gafyl diýjek, keplemesin diýjek indi. Eý el-aýak, eý göz-gulak, eý ýüz-göz, sen indi keplemäne dur. Eý sakgal-saç, eý gaşla, Sen aýtmana dur, şul adamyň näme etýän işleri bar? Dabanyňdan, başyňdan tä dabanyňa barýança hemme uzuwlaň bir-birine löňçäk, seniň näme günäň bolsa aýtmana durjak. Reň urduran namährem üçin namähreme kökezdiren reňkleň, kesen saçlaň, ellegiren gaşlaň, Owadanlap, temiz etdim diýen at bilen ýüz-gözleň, endam-janyň hemmejigi näme günäň bolsa aýtmana durjakla. Emma şonda Pygamber jan diýýär, Şu el-aýak, göz-gulak günäleri aýtyp boldy dämi? Hudaý Tagala muň dilini açjak indi. Ha gördüň dämi diýjek. Ýaňky adam nämäni, näme etmäne durjak, özüni urmana durjak. Bugdan lekunne we suhkan fa ankunne kuntu unazil. Eý waý siz kim bolduňyz indi eý el aýak eý göz gulak men ki baba siz gerekli hudaýdan hudaý bilen monazir edip otyryn hudaý bilen jedelleşip otyryn hudaýa etiraz edip otyryn eý el aýak men sen gerekli seni otdan nejat berjek bolýan eý göz gulagym eý ýaňaklam eý endamym seni otdan nejat berjek bolup men hudaýyň öňünde dun sen näme diýip meň aleýhime kepleýäň sen näme diýip maňa şahet bolýaň eý gözlem Eý gözlem, saňa üçin bilýäňmi dünýede näçe ha wagtlam geçirdim aýnaň öňünde. Eý gaşlam, seni owadan etjek bolup bilýäňmi näçe ha pul berdim araýeşgerlere. Nagadar ha ütdürdim, gaşym ütdürdim saňa üçin, nagat awulygym çekdim eý gözüm, eý gaşym. Eý ýaňaklam, seni owadanlajak bolup bu gadar ha keremlere pul bermedimmi. Seni owadanlajak bolup bu gadar ha tüýüm ütülmedimi. Eý, saçym seni owadanlajak bolup nagadar-ha pullar harç etmedimmi? Eý, endamym, seni hoşandam etjek bolup bir topar zatlar iýmän gezdim, bir topar awy zatlar iýip gezdim. Eý, el-aýagym, eý, ýüz-gözüm, eý, ýaňaklam, seni agartjak bolup, seni owadanlajak bolup, seni däli gelşige getirjek bolup, dünýede nagadar-ha pullar harç etdim, wagytlar harç etdim. Seni owadanlajak bolup men nagadar zähmetler çekdim. Bu günki gün sen näme diýip meň aleýhime şahyt bolýaň? Bu günki gün sen näme? diýip meň aleýhime dowzahda ykdam etýäň? Hudaýyň läneti el-aýagyma bolsun! Hudaýyň läneti göz-gulagyma bolsun! Hudaýyň läneti agyz-burnuma bolsun diýip özüne länet etmäne durjak adam. Eý musulman walla! Dowzaha gireňden soňram bir adam saňa arkalaşjak ýokdur. El-aýak, göz-gulagyň seň aleýhiňe ykdam etmäne durjakdyr.